Birleşen Ştatlardaky türkmen aktivistleri şuunlar türkmen hökümetiniň siýasatyna garşy protestleriniň nowatdaky taphyryna başlaýa. Birnäçe ýylyň dowamında Birleşen Ştatlaryň birnäçe şäherlerinde protest çykyşlary geçirilir. Şu çäreleriň birincisi dün Houstonda geçirildi. Sizem şol çäre gatnaşdyňyz, guramaçylaryň biri hökümende bolup geçen ýagdaýlar barada görüň beräýsiňiz. Hawa dün bir Houstonda ul miting geçirdik saat 11'de başlap. Şo ýerde gün ortasynda Texas, Kaliforniya, Houston daşdöwreki adamlar geldi. Ýeti 2 çellik miting geçirdik. Şonuň esas maksady adamlaryň şu 20 tiyabdaky boljak meclisiň ýygynyny betde proýekt konstitusiýanyň ütkötmegi boýunça kabul edilýär barada şu mitingler geçirdik. Biz şol proýekt konstitusiýa bilen ırza däl we biz referendum talap edýäs diýip Türkmenistanyň siýasatyna garşy miting geçirdik. Murat ýene dünkü Houstonda bolan çykyş barada jekmejek maglumat beräýdiň. Nähili nirede boldy, näçe adam gatnaşdy? Houstonda Central Parkyna, Merkez Parkyna biz miting geçdik. Bu ýerde bir billek geçmeli zat. Şu mitingde ýa-ni ruhsat alyp bilmedik. Şonda da şu mitingi geçirdik. Sebäbi hökümetiň adamlary, polisler gelip bize şeýle diýdi. Sizin ruhsatyňyz ýok, ýöne konstitusiýa boýunça hakyňyz bar bolan üçin biz size azar vermez, ondan daşary biz sizi goýarys diýdi. Ol bir konstitusiýanyň hakyky işleýän mysal bolup durdy. Şu mitingde esasy bar türkmen raýatlar gatnaşdy. Ondan başga da köp adamlar bize telefon arkaly şu mitingde bolanmazda çıkıp bizi gollap, bizi ýa-ni online'da bize köp sağ bolsun aýtdylar şunu geçirenlerine. Bu miting 50'den gowrak adam ýygnady. Houstonda Batırısı bir 100 adam yaşayan Türkmenlerden dine yaş olanlar da çağlar ama qarı adamlar ama şonda da 50 adam geldi yığınlanıp bilmedikleri bizi videodan yani online'dan Facebook'tan bir haber ve gollar iýerdiler. Amrad şol Houstondaky çäreňizde yerli ilat tarapyndan gyzyklanma boldymy? Umuman Houston'un adamlary, yerli ýaşaýjylar gyzyklanma bildirdimi? Nähili seslenme boldy? Hawa şu Houston'da bir marş edip çykyş edilmezde hemme adamlar üçte Türkmenistan tanıdılar. Türkmenistan'ın nämedigini, prezidentin haýsy diktatordygyny, Türkmenistan'ın nide yerleşýänini, bu diktatorun adyny edýän işleri boýunça dol maglumat aldılar da bize el çaptılar da bizi golladılar. Gaty şoğlu geçti, gaty o geçti. Murat, Türkmenistan'ın konstitusiýasyna girilen ütkötmeler bilen baglanşykly näýelerini nämeden ibarat? Şol ütkötmeleriň mazmuny barada sizde maglumat barmy? Hawa, şol Türkmenistan'ın täze konstitusiýasynda ütköşmeler ve goşmaçylar girilmeli. Ol sizin bilişiňiz ýaly 20 sentýabrda awtomatik ýagdaýda kabul edilýär. Sebäbi şu günde bizim meclisimiz bolsa da onun demokratik kavida tarapy var. Ýöne onun sesleri ya da onun işleri 100% prezidentin kontrol edilýär. Inni täze goşmaçylar şu ýerde halk maslahaty diýip bir edara gurmak içine sanýar. Şol ikinji ýokarky palatasynda halk maslahaty hemme netijeleri kabul edýär, hemme kanunlar kabul edýär. Ýöne aşağı palatany meclis ol şu kanunlary taýýar edip ýokarky palata geçip ýokarky palatada kabul edilýär. O diýmek meclis 25-den başlap geniş bolýar. Inni şu 25-den soň bizim prezidentimiz diktator Berdimuhammedow bir kanun saýlanan şol ikinji şahy eline alýar we halk maslahaty bilen şonu kontrolda saklar meclisi. O diýmek pogny uzurpasiýa edip eline alýar. Ýokarky palataň ýolbaşçysy bolup ya özü geçe ya oğlunu koyar. Bir tarafta oğlu, bir tarafta da özü. Şu adam birek Putin Medvedev ýaly ýöne çalışar durur da hükümeti gelecek 15 ýyl 20 ýyl saklarlar. Soň munyň bir aktygy ösüp ýetişende ol şol oýuna goşulyp prezident gyra çekilip oğlu bilen aktygy oýnar durur. Ýa-ni meclis bilen ýa-ni geňeşiň maslahaty bilen we prezident wezipesi bilen. Ondan soň bir ofisiýalny ýüzlenjek bolsaňam öz haklaryny talap etseňem hakymyz bolmaz. Şoň üçin biz şoňa garşy şu düýpli ütkömeler geçirilenle onu halk bilen maslahatlaşmaly, şonu referenduma goýulur ýaly hemme ýerde mitingler geçirip biz talap edýär.